Gepleýär Azatlyk radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragada studiýada Kepdäniň jemi bilen men ýogşan anaglar. Bu hepde Azatlygyň esas temalary şol sanyny websaytymyzda köp okulanlar, köp dinlenenler Türkmenistanyna harby gurulukdan gelenleriň iş tapman kösenişleri. 2018-nji ýylda Türkmen döwlet budjetiniň möhüm böleginiň sosial maksatlara gönükdiriljekdi barada habarlar boldy. Şeýle-de okujularymyz prezident Berdimuhammedowyň halayan 7lik belgesiniň jadyly sırlary baradaky makalany köp okudylar. Türkmenistanyň raýatlara garşy ulanýan siýasat çäklendirmeleri, ençemeýillap daşary ýurtlara çykyp bilmeýän adamlar baradaky makalamyz hem köp okudy çekdi. Bu hepde iň köp tomoşaçy çeken videolarymyň başyny Sen Superde bäsleşýän türkmen tanysçysy, Täjikistanyny okuyan türkmen talipleriniň sanart ýaratly video reportajlarymyz çekýär. Şeýle-de türkmen görnüşleri 38-nji hepde atly foto sergimiz köp görüldi. Bu hepde köp teswirçi çeken, iň köp gurrun edilen gepleşiklerimiziň başyny Türkiýe, Türkmenistanlylar migrant ýananlaryň merkezini döretme usly ýaratly söhbetdeşlik çekýär. Alim hem Abbas Sener Muhammedgelli Berdiýewiň aradan çykmagy, prezidentiň paýta ýygymyndan nägile bolmagy barada habarlar hem köp söhbetdeş çekdi. Hormatly dinleýijiler, siz hem Azatlygyň websaýtyna, sosial ulgamlardaky sahypalaryna girip, golgolyan temalar, berilýän habarlar bilen bagly öz pikirleriňizi aýtmaga çagyrýarys. Gepleýär Azatlyk radio. Kepdäniň zemini halkyň sesi bilen dowam etdirýär. Türkmenistanyň her ýylyň 1-nji oktýabryna ýaşullar güni bellenilýär. Ýöne yerli synçylar häkimetleriň ýaşul gartaşan adamlaryň hal-ahwal, durmuş ýaşaýyş şertleri bilen o diýen gyzyklanmaýanlyklaryny, şol wagtda olaryň juda az sanly böleginiň köplenşi dawaraly çärelerde ýaşullar maslahatlaryny propaganda üçin ulanýanyny aýdýarlar. Azatlygyň habarçysy Sultan Açylow bu ýagdaý bilen gyzyklanyp Lewap vilayatynyň Atamrad etrafynda ýaşaýan pensioner Aýsona bilen söhbetdeş boldy. Şu owalarda şu ýaşullar güni bayramçylyklar bellenýär. Bizim owumyzda ýaşullar güni bellenýär. Özüňiz ýaşul höküminde şonuň 1-nji oktýabrynyň bayramçylyk gündigini bilýäňiz. 1-nji oktýabryň ýaşullar güni bilemizok. Ýaş toý münasibetli bir 60 ýaşaýan eneler bolýandyr, ýa bolmasa 70 ýaşaýan gojalar bolýandyr. Şular ýaly halatlarda bir ýaşy ýokarrak adamlaryň bir belli günlerini bayramçylyk ýaly edip bir döwlet tarapyndan ünüs berilip şulara bir sowga salam berilýän wagty bolýan. 62 ýaşynda ak goýun berýär diýdiler. Başga zadyny bilemok. Ona hökümet Sowet tarapyndan berilýär diýdi. Ýöne pensiýa baranda o çurda duranda 70 ýaşdan geçerler birinji alsyn diýämiş. Başga ýeňilçiliklerni bilemok. Ana şu owan ýaşullar owada näme ýaşullyk etdiler, näme şolar serenjam berýärler, erkek bolsun, aýal bolsun, owada has ýaşy beýrak adamlar owada näme ýylyň derdine ýarýar. Ölem ýok bolanda şo näme tarapyndan mollamy, imam gelýärler. Meçitten. O meçitten gelýärler, çykarýan okumaly zatlaryny okap, bir gün, 2 gün, 3 gün şo bir molla durýar biziň sadakalarymyzda o. Ýöne soň 3 güne belli bir näme molla, 3 gün şonu näme 3 berilýär, her gün gelýär. 3 gün gelim gidim köp bolýar-da. Hem şonda belli bir molla oturýar ýöne. Soň her 40-ndamy, ýylındamy o mollalary kimem bolsa birini çagyrýan şol oturýar. Eliň öňünde aýat töwürýär. Toýlara serenjam berýärlermi ýaşullar? Ýok, toýda öz-özüň etýäňini. Öz-özüňden kömekçiler bolýar, şolar bilen etýän toýuň. Üstün kuwatlar ýaşullar muzduna şular ýaly aýat töwürlere gatnaşýar diýilýär, şolar narh kesýär diýilýär. Şeýle ýagdaýlar bolýarmy o wagtda ýa-da şu günnüň içlerini öýesiniň beren alyp gitýärmi mollalar? Bizde beren alyp gitýär, plan zat berdiýen ok. Ýöne gör gazanan pul, çağırınan pul, şu zatlaryň näme hyzmat hakysy bar. Belli bir derejeni gör gazanlara häzirki manatdan 40 manat. Soň näme jar çekip gygyrýana 10 manat. Şu ýoğularna etdilermi gaýar? Ýoğulandy. Gygyrýaly 40-nda soňam ýylynda 3 gede köçe gıygyryp sadaka berýärler. Ona oturup aýat töwür edip aýat okap beren ýaşula näme berilýär? Oňa göwnünden çykaran daňyp berýän sadakada oturan sadakadan öýüňde de aýat töwür etdiýärler. Pensiýalaryňyz ýeterli hasaplaýanyňmy, pensiýanyň meçherde ýaşaýyş durmuş derejaňyzda ýeterli hasaplaýanyňmy? Edilmeýänkä garlyk pensiýa, o hiç sadmada da ýetenok. Şu bolýança ýaşaýasda. Neçeler? 180 manat äder boldan olur sadmada da ýetenok. Garan soň indi 50 ýaşdan geçen soňa derman bilen ýaşaýas. Derman almasaň bolanok, dermanlar hem gatty gymmat äder. Hormatly dinleýijiler, Lewaply Aýsona daýda bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz.
Gepler Azatlyk radiosu. Hormatly dinleyijiler, hepdäniň jemini Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi Haly bilen söhbetdeşlik esasynda dowam etdirýär. Söhbetdeşligimiziň temasy türkmen taryhçysy we Abbas Seneri Muhammetgelli Berdiýewiň ömrü we dörejiligi. Habarlardan ma'lum bolýar, Muhammetgelli Berdiýew Amsterdamda 63 ýaşynda uzaga çeken keselden soň aradan çykdy. Muhammetgelli Berdiýew Azatlyk radiosynyň işgärleriniň hem kärdeşi boldy, ol Azatlyk bilen köp hyzmatdaşlyk etdi, habarçy bolup işledi. Hudaýberdi Haly hem Muhammetgelli Berdiýewiň hyzmaty işi nämeden ibaratdy, ol kimdi? Muhammetgelli ol bilen tarihçi, gowy etnografdy, bütün Türkmenistany aýlanyp çykdy. Şol Türkmenistanyň ähli ýerlerine bir şeýlek çetowalar bar, meselem gum içinde kowalar, şolary çenli aýlanyp çykan etnograf, bir hakyky etnografdy. Şol urdanam alymlyk dissertasiýasyny gorady. Soňra da şo öz temasy boýunça türkmen milli naharlary diýip ilmi iş taýarlady. Şol ilmi işi de 1993-nji ýylda ýörütü kitap bolup çykdy. Ilim neşriýaty tarapyndan. Oň daşyndan ol bir topar işler etdi. Meselem Türkmenistanyň ilkinji çaýhanalaryň, häzirki dillen aýdylanyna naharhanalaryň, restoranlaryň açylşy barada gowy maglumatlar toplapdyr. Şol ilkinji gedek Tejen şäherine türkmenler tarapyndan döredilen, Çärjiwde türkmenler tarapyndan döredilen çaýhanalar hem şulary meňzeş ummasyz köp işleri etdi. Soňra ol halkara proýektine gatnaşdy. Şol proýekt arkaly da yurtdan çykyp gaýtmagy mejbur boldy. Moskwa gelenne eýem şoň eline doktorluk dissertasiýasyny gorumany mümkinçilik bardy. Ýöne ony gorumady. Sebäbi Muhammetgelliň özü bir şeýle ada awraya kowuluşyp barýan adam däldi, bir oňa aýratyn bir üns beren okdy. Hatda şol ilim neşriýatyna kitap çykanna da şoňa şeýle bir parksy seretdi. Men onu kitap dükanyny görenimde begendim. Şondan özüme de aldım, Muhammede de getirip berdim. Muhammed'in sağ bol aýtmak bilen çäklendi. Ol bir şöhrada kowulaşýan adam däldi. Eger kowulaşýan bolsa onu eýem 90-njy ýyllaryň ortasynda doktorluk işini de gorap biljekdi. Bu daýerde hem Muhammetgelli Berdiýew opposisiýa ýa-da häkimetleriň alyp barýan siýasatyna garşy göresi nähili geldi. Bir de aýratyn mesele şol tarihçi hünär bilen bagly 90-njy ýyllaryň başlaryna şol üýtmäne özara pikir alşmagy mümkinçilik berilenden Muhammetgelli Berdiýew biziň aramyza geldi. Hem şonu çykyş etdi. Şoň bilen birlikde tarihte ýoýulyp görkezilýän maglumatlaryň ören köpdigini aýtdy. Şonu düşündirmäge çalışdy. Meselem türkmen halkyna her 1000 adamdan diňe 7 sanyny sowatly bolupdyr diýilen bir maglumat bar. Ol resmi maglumat Türkmenistanyň oku kitaplaryna aýdylýan. Muhammetgelli Berdiýew onuň şeýle dälligini, owalarda medreseleriň bolanlygyny, sowatly adamlaryň gaty köpdigini aýtdy. Ikinji bir tarapdan türkmen halkyny mydama, Xiva hanlygy, Buhara emirligi hem İran şalygy talap gelipdir diýip aýdylýar. Bu beýle dälligdi. Bu talançylyk dürlü hili. Meselem türkmenler talanan bolsa türkmenlerim gidip olar talapdyr diýär-de. Tarihi maglumatlara şeýle seretmek bolmaz diýip aýtdy. Şoň bilen birlikde milletiň sosial durnuklulygy, milletiň sany, milletiň sowatlylyk derejesi hem beýleki meseleler barada iň möhüm meseleleri Muhammetgelli Berdiýew aýtdy. Şol döwürde 90-njy ýyllaryň başynda şeýle pikirleri diňe il ýüzüne aýtmak mümkündi. Başga bir ýerde çap etdirmek ýa-da telewizionyada açyk çykyş edip aýtmak mümkün däldi. Şol zerurluk bilen ol oppozisiýon herekete geldi. Hem Hudaýberdi Muhammetgelli Berdiýewiň ýygyna garan miras barada nähil pikiriňiz bar? Ol bir näçe gedek şol öz taýarlan maglumatlary esasyna Azatlyk radiosyna çykyş etdi. Şol maglumatlaryny mümkinçilik bolsa özüni toplap alyp galýady. Şoň bilen birlikde onuň taýarlan doktorluk işi bar we halkara programmalaryna gatnaşyp eden taýarlan işleri var. Esasanam garaşsyzlykdan soň ýaşlaryň daşary ýurtlara gitmegi, iş gözlemegi bilen baglanyşykly işleri var. Ol köp iş, ol köp iş men gözüňme getirişime göre inni şol işleri yetmese, çağalar tarapyndan saklanylsa, nähilidir bir mümkinçilik bolsa çykar diýip umyd edýän Muhammetgelli Berdiýewiň işleri, gol ýazmalary da ertirki gün üçin şeýle möhüm bolar diýip pikir edýän.
Hudaýberdi beren gurrun üçin köp sag bol. Hormatly dinleyijiler, Muhammed Gelli Berdiýewi ýagşylykda ýatlap, onuň azatlygyň arhivine galan gepleşikleriniň bir bölegini size eşitdirýäris. 1940-njy ýyllarda, ýagny 2-nji Jahan urşy ýyllarynda Hytaýyň Sınsyzyan welaýatyna Isa Yusuf Alptekiniň başçylygyna Unnur Türkistan Respublikasy dawarlanýar. Emma 40-njy ýyllaryň ahyrynda Hytaýyň paýtagty Pekinne häkimiýeti Mao Zedong'un ýolbaşçylaryna aky kommunistler eýeleýär we olary gollaýan Moskwa ýene-de türki musulman milletleriň garaşlygynyň garşyna çykyp urýar. 1949-njy ýylyň sentýabrynda Unnur Türkistan Respublikasynyň görnükli ýolbaşçylary ýeň temir ýagdaýda bolan uçur samolyot felakçylygyny wepat bolýarlar. Türki musulman ýolbaşçylarynyň diňe Isa Yusuf Alptekine taraptarlarynyň bir topary bilen Türkiýe gaçyp atmak başartýar. Unnur Türkistan Respublikasynyň ýolbaşçylarynyň bu felakçylygyny Moskwanyň eli bar diýip taryhçylar hasap edýär. Çünki şol wakanyň öňýanlary Hytaý Kommunist Partiýasynyň wekilleri Moskwa Staliniň huzuruna gelýärler we Stalin olary Sınsyzyany basyp almak işini ulak eglenän diýip maslahat berýär. Tigara Unnur Türkistan Respublikasy dargydylýar. Ganhor Staliniň Hytaý kommunistlaryna beren ýene bir maslahaty türki musulman ilatdan ibaret bolan Unnur Türkistany tizden tiz Hytaýlaşdyryň diýär. Ýagny bu ýere Han milletinden bolan adamlar köprek göçürüp getirmegi we Sınsyzyan welaýatynda ýaşaýan Hytaýlynyň sanyny 5% bolanlygyndan 30%-e getirmegi Stalin maslahat berýär. Türki musulman halklaryny ýigrenen Staliniň beren bu maslahatyny, ýagny ýurdy tutuş Hytaýlaşdyrmak siýasatyny Hytaýyň kommunist serdarlary häzirki döwletçiň ulanyp peýdalanyp gelýärler. Hytaýyň milli awtonom raýonlary barada kanunyna görä Arazyk millet diýip adlandyrylýan, ýagny santaýdan az halklaryň milli awtonomiýasy, olaryň adam sany belli bir raýonda ýaşaýan ilatyň 90%-inden ýokarda bolan ýagdaýyna döredilýär. 1955-nji ýylda Hytaý döwletiniň düzümine Uýgur awtonom raýon döredilen wagtlary ol ýerdäki ilat esasan türki musulman milletlerden ibaretdi. Etnik Hytaýlynyň ýagny Han milletiniň sany 8%-den köp däldi. Häzir kasaplymlary görä bolsa, Sınsyzyanyň her 5 ýaşaýjysyndan ikisi çyn Hytaýly, ýagny Han milletinden. Şol wagtyň özünde bu ýerde milletlerden näre ýaşap oturan ata-baba yerli Uýgurlaryň sany ilat paýy 75% bolanlygyndan 44%-e çenli aşak düşüpdir. 1949-njy ýyldan bäri Maoçy kommunistlaryň golasyna galan Sınsyzyan Uýgur raýony Hytaýyň en çökgün bir welaýatyna öwrilýär. Häzirki döwürde bu ýerdäki ilatyň ýaşaýyş derejesi Hytaýyň beýleki ýerlerine garanda juda pes. Şol wagtyň özünde bu regionyň daş kömüri, altyna hem renkli metallary, baý ýataklary merkeliň haýryna işlenýär. Sovet Şurawy Moskwanyň Gazakistan topraklaryny düşýärdi. Kommunist Pekin, Unnur Türkistan Uýgur topraklaryny ýadro ýaraglarynyň ýaryp görülýän Palwan meýdanyna öwürdi. Taklamakan çöllüklerini bolsa, Kuwait ýataklaryna gaýra durdyýan newt ýataklary tapyldy. Şol sebäpden häzirki Hytaý hökümetiniň Sınsyzyan Uýgur raýonynyň türki musulman ilatyna zor salmasynyň, olaryň türki kimligini ýok etmäge jan etmesiniň, Sınsyzyan türkleriniň taryhy amyndan garaşsyz Unnur Türkistan Respublikasy barada hatyrany syryp süpürüp taşlamaga çalışmasynyň aňyrtyna ýatan zat diňe bir dini düşmançylyk däl. Unnur Türkistanyň ümmülmez baýlygyna göz dikilýär. Bu baýlygy diňe çyn Hytaý ýagny Han milletine ýokturmak siýasaty ýöredilýär. Emma Unnur Türkistanyň garaşsyzlyk söýjüňişleri özleriniň Pekin işgalçylaryna garşy açyk gizliň görüşini şuçaka çenli behetmän gelýärler. Yerli türki musulman halklary Merkezi Hytaý häkimetiniň öňüne boyun burmajakdyklaryny açyk aýdýarlar. Gizliň türki islamçy guramalar bolsa 1990-njy ýylyň aprelinde Pekin hökümetine garşy gazawat elan etdiler. Şunun ahyrynda häzirki Hytaýyň eýle oturan ýerlerine 5 asyr töwerümünden göçüp baran türkmenleriň heniz bardygyny, Uýgurdyň Sizilin, Gansu hem Sinhay welaýatlaryna başlany impes hasaplamalara görä 100 000-den az bolmadyk salar türkmenleriniň hem ýaşaýandygyny we olaryň Uýgur hem beýleki türki musulman halklary ýaly azadyk millet diýip hasap edilip, milli medeni hem dini kemsitmelere sebäp edilýändigini aýtmak gerek. Hormatly dinleyijiler, taryhçy alim Muhammed Gelli Berdiýewiň Azatlyk radiosynyň arhivine galan çykyşlaryndan bir bölegi dinlediňiz.
Keptäniň jemini türkmen taryhynyň ak tegmilleri barada gepleşikler tapgyrylan nowatda söhbetlen dowam etdirýär. Söhbetdeşimiz taryhçy Aman Murat Bugaýew. Aman Murat Günwatar Türkmenistanyny tuwar uruşy barada häzirki istatýatlaryň şoňunun birlikde de şo yer suw reformasy, kolhoz guruluşy bilen baglykda şo töwerekde halk bilen häkimiýetiň arasynda bolşewikleriň arasynda ullukan uruşyň bolanyny aýdylýar. Şu uruş barada maglumat berip biljekmi? Olar bilen bellemen zat Günwatar Türkmenistanyň häzirki Balkan welaýatyny kolhoz guruluşy juda hayal amal edilipdir. Sebäbi welaýat baglanşyk bilen meşgullanýan çarwadar owalardan ibaret çarwa owalar bolsa juda pytryň ýerleşýärdi. Ýene bir ýagdaýa aýak bagydy. 1924-nji ýylda Türkmenistan Respublikasy döredilende Zakasy oblastynyň düzümine girýän ozorky nuňuşlyk, ýani taryhdan şäher maňyşlyk üýezdi. Iki bölünipdir, 11 bölük Türkmenistanyň düzümine galdyrlypdyr. Beýleki bölegi Özbegistan esleriniň düzümine Karagalpakistan Awtonom Respublikanyň düzümine birikdirilipdir. Sebäbi şo döwürde Kazakystan Respublikasy entek döredilmän eken. Şu bilen baglanykly regionu göçäwişlik migrasiýa güýçli dep bunu dowam edipdir. Ýöne muňa seretmezden bütün Soýuz Kommunistik Bolşewikler partiýasynyň merkez komitetiniň 30-njy ýylyň 5-nji ýanwaryna kabul eden kollektivizasiýa edilýän ýerlerden baý huzurluklar göçürmek hakyndaky kararyna duglanyp ýerli halky zabun repressiýa kedewar edipdir. Aman burada misallary ýüzlenip bilmezmisiňiz? Başdyna misal näçe diýsen bar bolsun. Meselem Awlum şobasynyň tutsak edilen 30 san Kazak baýyny 300 kilometr daşlykdaky Krasnovost şäherine sürüp getiripdirler. Ýa-da başga bir misal Hudaýberdi obasy Balkan nagynyň arkasyny Jebel şäherçesinden 250 kilometr daşlykda ýerleşýän oba. Şu obadan tutsak edilen 8 san baýy Jebele piýada sürüp getiripdirler. Jebel şäherçesiniň goloýuny 9 şehit diýen gonamçylyk edil şuwnen bar bu halkyň ziýaraty köpçülik bilen barýan ýeri ine şo 9 şehit Hudaýberdi obasynyň piýada sürülip getirilen 8 tan baý kişiniň mazarçylygy. Jebele getirilen 8 baý 2 gündan soňra giýjäniň ýary Jebelden Garawörüniň daşlygy çykaryp atýaly. Şo ýollyk amal edilýän wagty bir düýel ýolsuda geçip barýan eken. Onu da gördü, ýylgyna gurrun bererdi. O benänem tutup getirip 8 baýyň atylan ýerine atýarlar. Bolşewikler bu gawaha diýişini kurakçylyga çekilen baýlaryň howsarlaryndan gizläpdirler. Baýlaryň howsarlaryny olar suud edilmek üçin Aşgabat şäherine äkidildi diýip aýdypdyrlar. Ýöne şolary atmaga gatnaşan bir milisiýa işgäri düzümsizlik edip baýlaryň howsarlaryny ýeň astyndan Aşgabada gitjek bolmaň guradap borar, olar 3 gün plan ýerde atyldy. Geçip barýan bir Kazak golosyny şolary goşupdylar. Günnüz barmaň o ýeri gizlilikde garawullaýarlar, goraýarlar diýip aýdypdyr. Aman radın şu vakalardan soň adamlaryň häkimiýetlere garşy yaragly gol-golana çykanyny, herekete başlanyny aýdylýar. Şu herekete gelseňiz, şu hereket nähili ýaýwanlaryny? Şereket elbette ol Bolşewikleriň atlandyrylýar bir kaltamançylyk, basmaçylyk däl, adamlaryň sabr käsepde bolup mezuri ýagdaýda yaraga ýapyşyp. Başta yaraga ýapyşan adamlar çagyl, awlamış, gum sepşen, goýma, tuwar ýaly çarwa obalarynyň adamlary bolupdyrlar. Onuň şol gol-golan gitjinçe örj alypdyr Bolşewikleriň medende onu da eden etdiliklerine de ýa adamlar yaragly jogap berip başlapdyrlar. Galatly sewişler bolupdyr. Şonu Türkmenistanyň merkezi Isparniýa komitetiniň Balkan welaýatyna Krasnovost üýesine gaglawy Gurban Seýidowy hem-de deputatlaryň Krasnovost Isparniýa komitetiniň başlygy Karajaýew halk gol-golana gatnaşýarlar ýetirler. Kırgızlarly uruşuna basmasy az bilen gatnaşýarlar bilen gepleşip geçirmek üçin 1931-nji ýazynyň başynda Türkmenistanyň merkezi Isparniýa komitetiniň başlygy Nedirway Aytakow kolhoz merkeziň problemiyetiniň başlygy Belzanow Krasnovoska gelipdir. Olar gol-golan tulgurlaryň özü bilen ädälle ýöne il arasynda hormatly ýaşullar bilen duşup kanunçylygy dikeltmäge eden etdiligi aradan aýyrmaga söz berip
edipdirler. Aytak femde begzar ýöne şu sözlüğüne galypdyr. Ondan Amanrat nähili bolup so tuwer gyrlysygy diýilýäne gelinni. Ýa-da aýtdyk Aytakyndagy wadalygyna garpdyr. Aytakynda Krasnovodskdan gaýdandan ortaga tap bilen bir hepde soňra oga Punyň 85-nji diwizionynyň komandiri Davnarov diýilýäniň adjutanty Karpenko 15 tan çarwawaýny ýaratdy tutsak edipdir. İstirede şu 15 tane çarwawaýny öz owasynyň golaýyna atypdyr. Onda sebäbi baýlan bar unaş olar özlerini tutsak etmek baradaky resmi karar görkezmegi talap edipdirler. Eger şu karar görkezilmese olaryň öňüne düşüp 300 kilometr ýol paýy piýada söküp Krasnovodska gitmejeklerini aýdypdyrlar. Yedilşinin ýagdaý oga Punyň Armyanov diýilýän bir afseriniň komandirligindäki atret bilen bagly bolup geçipdir. Biýemýänki agban owalarymyz Gumtepçen, Awlamış, Goýmat, Gökdere, Goýmat ýaly owalarda, Garaýman ýaly owalarda bolup geçipdir. Karpenkanyň Armyanov wagşylygy olar aýry-aýrylykda bolşewikleriň garşysyna öreşen türkmen we kazak atyllarynyň birikmegine sebäp bolupdyr. Türkmenlere İllahun, Kazaklara olsa Bekaşahun Dermanbay oğlu yol başçılık edipdir. Edeni geçen bolşevikler çarwadarlaryň garşysyna täze harby jeda verici ekspedisiýany ýollaýarlar. Amanrat o nähili ekspedisiýa biraz anyklaşdyrsaňyz. Başçyna 1931-nji ýylyň aprelinde bolşevikler 400 atly harby birikmeni Davnarovçyň we Seryoznikovň komandirligini çarwawalaryna ýollaýar. Şol birikmede ýagny harby ekspedisiýada ýaraga ýapşanlar jegalandyryp, baýlaryň kalyn möwrüni marsulynýan medenzona paýy piýady sürüp getirmeleken. Ýöne şeýerde garaşylmaýan bir ýagdaý bolýar. Gadançykdan 200 kilometr daşlyk berleşýän Goýma dogasyna ýetmäge 15 kilometr gadanyna şol harby ekspedisiýanyň düzümindäki gadançyň meýletin milisiýa atryadynyň 50 tane atly öz kany birlerine sömetmekden ýüze urupdyrlar. Olar özara dilleşýärler hemde Goýmada ýetilmäge 15 kilometr gadanyna öz komandirleri Davnarovçy we Seryoznikovy öldürüp Basmas diýilýän atlaryna goşulýarlar. Basmas diýilýänlerin şoň türkmen we kazak atly birikmeleri bilen birlikde bolşewikleriň Goýmada ýetip gelýän jeda verici ekspedisiýasynyň öňünden çykyp gabaýa Tewaşyň ilkinji minutlaryny jeda verici ekspedisiýanyň täze komandiri Seyitdin öldürilýär. Tas 15 saat çeken Tewaşdy türkmen we kazak atlary doly ýeňşalanýarlar. Jeda verici ekspedisiýadan dine 2 adam diýilýän eken olar ölümün öýüne özün jebel atyp bolan wakany gurrun berýärler. 24 aprelde bir bolan waka hakyna Türkmenistanyň hökümetine we oga Punyň Türkmenistan boýunça baş edarasyna da raport berilýär. Bu habar Moskwada baryp getdi. 1931-nji ýylyň Tomsunyň başynda Marshal Semyon Budyonnyň başçylygyna harby missiýa Aşgabatda gelýär. İýul-awgust aýlaryna 4 tane kavaleriya polky, bir kavaleriya brigadasy, kursantlardan düzülen bir divizyon, kommunistik rota diýip atlandyrylýan bir rota, bir atly eskadron, gadanjyk jebel aralygyna toplanýar. Amanrat gurrungy ýetgalsak, indi şu tuwer gyrlysygy diýilýäne nädip gelinni, nähili boldy bu waka? 1931-nji ýylyň 10-njy sentýabryna Krasnovodsk şäherinden 300 kilometr daşlykda Tuwer owasynyň golaýyna bolşewikleriň harby güýçleriniň türkmen kazak güýçleriniň birikmesi bilen tas 2 günnem köprek wagty çeken garly söwüş başlanýar. Resmi taýdan tasdik edilmeýänem bolsa, türkmen kazak birikmesiniň adam hany 3000 adamdan geçýän eken. Söwüşiň 2-nji güni başlananyna bolşewik güýçlerini türkmen kazak atyllary gabaga düşürýär. Hem şo gabagda bolşewikleriň birleşen güýçleriniň komandiri general leytenant Lamanov Sewuşwagty öldürilýär.
Bolşeviklerin son katıllar galan wagtynda da 4 tane aeroplan yani bombalayıcı samolyot kömegi gelýär howadan urulýan garba garşy hiç ýylly harby ýara bolmadyk. Türkmen Kazak güýçleri soňky demleçelli çöwüş hereketlerini dowam etdirýärler. Bir arasynda asarly Türkmen Kazak güýçleri ýyla çekilmäge, gumçyn etmäge, kyrçyn etmäge mezur bolýarlar. Hormatly dinleyijiler, tarihçi ýazgy Amanrat Bugaýew bilen türkmen tarihiniň ak temelleri tapbaryndan nowatdaky söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Şunuň bilen hepdäniň zemini geçirip tutarýar. Ýene-ki efir dostluklarymyza şenlik hoş, saglykly we azatlygyň tolkunlaryna galyň.